Yıllar boyu erkin sözü baskılayan Türkmenistan Terhesiz Repartiyolar Kuramasının metbu otadattığı boyunca yıllık kasabatını 180 yurdun arasını 176. orna yeledi. Dünyanın en yapık yurtlarının biri olan Türkmenistan'a haberlerden rejimi tariplamağı gönüktürlüyer deyip düğübü Parijde erleşiyen kurumu yıllık kasabatının Türkmenistan'a bağışlanan bölümünün aydiyar. 3. May bütün dünya metbu otadattığı gününe çap edilen kasabat dünyanın 180 yurdunu ve teritoriyalarını metbu otadattığının yağdayına sinibiriyer. Önkü liderin oğlu Serdar Berdimuham Medsun 2022-nji ýylyň martyndaky prezident saýlawlaryndan soňra sensura we journalistlaryň ýetirilmelmegi güýşänýär. Häli media serişdeleri hökümet çydygyny ýaýmak we Türkmenistanyň pozitiw keşbini öňe uturmak bilen Prezidenti we beli resminleri tanqytlamak gadagyny edilýär diýip xabaratda Türkmenistanyň syýasy konteksti durdunyňar. Türkmenistanyň media giňişligi warda aýdylana hökümet gazetdeleri, radio we telewizion we interneti berk gözegçilikde saklanýar. Internet ulgamyna kaglumyç çeşmeleri raýatlara elýeterli köp köpçülüklüğün xabar şol xa ve Turkmenistan bitirip Turkmenistan gazetleri şeridi altın asır yaylımı hükümet propagandasını yayar. Qarşı ziyada qarşılık medya şol Turkmen Nokot News. Türkmen habaranyn kronikasy Türkmen Yurt TV we Günnogörnöket Work taşary ýurtda iňsel peria dip hasaba tapyldy. Türkmen Nokot News net baş redaktory Ruslan Mätiýew 3-nji maýda radio gatnaşygyna beren interwýusyna Türkmen habaranyň media giňeşligini suratlandyrdy. Giň sanly içinde media azatlygynyň ýagdaýy has erbet. Geçen ýyl prezidentim täzelendi, ýöne hiç hili ýeňillikler ýok. O şol öňki siýahaly garaşsyz habar beriş serişdeleri, maglumat ugru diýen raýatlarymyz ýzarlanyp e, gelýär. Hökümet, häkimietler, ýa-ni güýç edaralary şolarylyk reporterlary, habarcylary ters serideýärler, olary döňükmünde serideýärler, olary döňük diýip hasaba diýerler. Bizi hem döňük diýip hasaba diýerler. Deyip Turkmenistan marada garaşıl xabarları çap edyan Turkmen News Nation'ın baş redaktor aytti. Jurnalistler hakimiyetlerin xalamayan mağlumatını çap etseler resminer olara cinayet ayıplamalarını yönkümmega yaydanmayarlar deyip serhetsiz repartiyolar uğramasının xasabatını aydilyar. Turkmenistan'ı üç yil tevurig mundan azal tutsak edilen rayat jurnalisti Nurgeldi Khalikov henizem gözanövün anırsına gariyar. Mati ifadatik radiyosilin gurrundi gurrundi ağırlaşdırılmagynyň howatyr edilýändigini gurrun berdi. Halikwarada aýratyn gurrun getsem, ol şeňizem jeza gabowxanasyna salynýar. Yani her sapr şon ady biziň saýtymyzda ýa-da başga saýtında şon ady çyksa ýa-da şon ýagdaýy warda bir maglumat xabardyr çyksa, her sapr ýa-ni izolator jeza gabowxanasyny salynýar. Dip jurnalist aýtdy. Onuň sözlerini ora Türkmenistanyň jinayat iş düş kodeksine laýyklykda şeýle ceza çäreleri birnäçe ýa çygyrak gaýtalansa, jurnalistiň turmuş şertleriniň agyrlaşmagyndan howat ýerediliýär. Hasabaty ora dünýäde we sewitde medpugat adatynyň ýagdaýy yaramazlaşýar. Merkezde az ýurtlarynyň Gürgistan medpugat 50 diş aşaklap 122-nji orna düşdi. Gazagstan 12 diş petelip 134-nji orna, Özbegistan 4 diş petelip 137-nji orna düşdi. Öňler Gürgistan merkezde az ýetewtini erkin xas az çäklendirýän ýurtlaryň hatyryny gelýärdi. Türkmenistan tas ilmi damy medpugat adatdy, hasabatyny soňky işligi ýerýärdi. Türkmen rejimi erkin medpugatyny gysmakda köplenç Demirgaz Koreýa we Eritreýa bilen bäsleşýärdi. Ýöne bu sefer Türkmenistan we Eritreýa iňe koronary Hytaý we Vietnamy gapdyrdy. Soňky sanawda Demirgaz Koreýa 180-nji, Hytaý 179-njy we Vietnam 178-nji ýerini eledi. Hytaý sanawda propaganda maglumatlarynyň Ingir eksportçy we dünýäniň iň uly jurnalist tutsuk edijisi hökmüni nähaýetlendirilýär. Türkmenistanyň hökümetçi elektron nähirler we döwlet media ferişleri Ferhesir partiýolar guramasynyň metbuga tadatdygy boýunça ýyllyk hasabaty barada habar bermeýärler. Turkmenistan'ın heykümetleri daşarı yurtların yokkuru kocaylarında bilmalayan Türk'ün taliplerine pul geçirmek bilen bağlı yeniır tallavı güyce girizillerri tədi Talava ayıklıkta Türkmen bankları daşarı yurtlarda bilmalayan rayeın okuva kabul edilendi bardakı resminamanın asıl nuosunu tallav yerləri bankları bu resmina naanı 17 aprelden talav edip başladıları yokkuru kucaayı tarafından beleyen resminamanın göçülmesi kabul edilme yerri onun kökmkmanı yavdayda gök mühürlü asıl nuosunu ýaşaýansy bolmaly diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 1-nji maýda aýtdy. Adatlyň täze talap we onuň sebäpleri barada komentar almak üçin 1-nji maýda ýurdun merkezi Bankı we Senaat banky bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary oňy netije bermedi. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen taliplerini pul geçirmek bilen bagly soňky bir aýyň dowamında 2 gedek täze talabyň ýerdilmegini arasında türkmen banklarynda prokuratura barlyklary hem geçirilip başlandy. banklarda talipdeyl yaşlılara yağını da suryt durun ýok köreküçäýlerini okumayan raýetlere pul vermek boýunça galplyklaryň köpdigi aýdylýar. Pasportlar we resmi namalar galplaşdyrylypdyr. Häzir bularyň ählisi barlanýar, diýip habarçy aýtdy. Adatlyk bu barada şäher prokuraturasynyň kommentary alyp bilmedi. Bellesek ýurdun banklary da dövletlerde döwletlerde Turkmen türkmen pul geçirmek bilen bagly apreliň başynda hem täze talaby güýje girdipdi. Şonda ýurdun banklary en atalardan da döwletlerde bilim alýan raýatlaryň ýanlarındaky asyl resmi namalaryň şol sanda pasportlarının ve doğulu şakındakı şahadat namalarının bankı talep edip başladılar. bank işyarları buyruğun yokordan geliyendiğini dilden aydıp yazmaça kararı görközmeyerler. Türkmenistan daşar yurtlar dokuyan rayetlerine karavaların nırhından adından beşese pes olan merkezi bankın kursu boyunca kesitli möçördaki manadı doğulara çalışıp vermek mümkünçlüğünü göz tutyarı. Ama indi 6 yıldan gurak vaat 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 bilim vaat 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 Türkmenistanlıklarının sanova girdilen daşarı yurt oku okuyan Türkmenistanlılar peydalanıp bilyerlere. Mümkünçlüge layıklıkta hendir kıvakta inatalar daşarı yurtlarda okuyan çağlarına her cemi 250 dolar iverip bilyerlere. Bu seri 200 dolar Western Union pul geçirme kizmatları arkalı iverilyen bolsa 50 dolar daşarı yurtlarda okuyan Türkmen bankları tarafından berilen bank kartlarına geçirilyer. Geçin hepte payta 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 sebäpli ene taların yüzler çösnün daşar yurtlarda okuyan çağılarını aprel ay üçün pul geçirmek mümkünçlüğünü yitirmek tövök gölçlü ülen yüzüyüz olyan da barada mağlumat berdiler. Şonda olar muna daşar yurtlarda akı resmi namaların vaxtında gelip yetişmedliğinin sebäp bolyan hem aydıptılar. Aşavatlı ene taların 1 birinci mayda habarçimda aytmana göre resmi namaları vaxtında Türkmenistan'a getirmek bilen bağlı kıyınçılıklar saklanıp kaliyar. Daşary urdunyň bir resmi namany getirmek 100 euro barabar bolýar. Käbir adamlar DHL poçt hyzmatlaryndan peýdalanyarlar. Ýöne Käte bu hyzmat arkaly hem resmi namanyň gelip-guşmagy ençime güne çekýär. Köp adam adaty Döwlet poçtunyň hyzmatynyň peýdalanyar. Ýöne Döwlet poçt arkaly-da resmi namalaryň gelip-guşmagy hasa uduga çekýär. Dip habartdyr. Türkmenistanyň büdjet edaralarynda gazet jurnallary 2023-nji ýylyň 2-nji ýarmy üçin mezburi abuna ýazylmak möhtemi başlandy. Häkimetler berk döwlet gözegçiliginiň sirlerini hem online, hem de kağyz görnüşlerine ýazylmagy talap edýärler. Sol bir wagtda bu mezburlyk täbäpli çykdyjylarynyň artýandygyny aýdan isgärler, ozol töleweni geçiren gazet jurnallarynyň özlerini gowşurulmaýandygyny Webapta habarcymyz bilen türkmen döwlet söwlen yerli bütçesçiler edara ýol wäsiteleriniň abuna tölewlerni türkmen posty arkaly beýasymy ýetirmegi talap edip, garantiklerini gurun berdiler. Ýatlatmak üçin geçen ýylyň naýryndan başlap, bütçesçilerden gazetleriniň kim onlaýn, kim de öýe ýetiren kağız görnüşlerini abuna yazylmak talap edilýär. Gazetlerin kağıyız görünüşü üçün 60 manat, online görünüşü üçün hem 35 manat, yani cemi hasabda 95 manat geçirmeli. Her gün iyir bilen işe baranmızda birincilik bilen abuna yazıldın mı deyip soruğu çekerler. Olar eger de şöpdanın ayağına çenli tölü kvitansası hüdürlönmese, onda işe hem mundan beylak gelip oturmağın manisinin yoktuğunu aydıp hayvatat yarlar. Dip Türkmen Avadın devlet idarlarının birinin işgari anonimik çertinde havarçiyimizde gurrun verdi. Havarçiyimizden sükpet tösleri degisli yol vasalarına suylun birinci armi üçün abu nayazılan zurnalarının hiç birinin gelmeyandigini, özlerinin bozçıklıcılara gali andigini düşündürcak boldular. Ilatun ulu bölögünün iqtisadi yağdayı onsudam qatı ağır, adamlar aylıktan aylığa çenli zor dön gün görüyərlər. Biz mecuru abuna çıktacılarının artık maçlığını, qalı versedir neşirlərin öylörümüze getirilməyəndiğini aittik. Ima bu bizi qıdıqlandırmayar. Aşşavatdan əhli işyərin abuna üçün pul geçirendi bari bizden bizdən hasabat sorolyar deyib cogab beriyyar deyib cogab beriyy deyib cogab Сол бир вактта ол yerli gazet jurnallaryň mazmununyň okyjylarda köplenç golyklanma döretmeýändigini, olorda agla sol bir habarlaryň çap edilýändigini söhredip goşdy. Medeniýet azatlygy boýunça halkara gatnaşyklarda dünýä yurtlaryň arasynda ýyldaňky ornuny eýleýän Türkmenistanda medeniýet ähli türleri döwlet gowyçlugy arkasynda galýar.